بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا عدوي وعدوكم أولياء تلقون إليهم بالمودة وقد كفروا بما جاءكم من الحق يخرجون الرسول وإياكم أن تؤمنوا بالله ربكم إن كنتم خرجتم جهادا في سبيلي وابتغاء مرضاتي تسرون إليهم بالمودة وأنا أعلم بما أخفيتم وما أعلنتم ومن يفعله منكم فقد ضل سواء السبيل. Ey müminler! Men düşmanymı we öz düşmanyňyzy dost sunmaň. Şolara dostluk habaryny iýerip, we halan iki şolar size gelen hakka kafir boldular. Resulni we sizi Mekke'den çykardylar. Öz Perwerdigaryňyza iman geçirmeňiz sebäpli. Eger siz men ýolumda jeň etmek üçin we men rizayatymy talap etmek üçin Mekke'den çykan bolsaňyz, men düşmanymy dost tutunmaň. Siz mehfiyany şolar bilen dostluk rabatysyny berkarar etýäňiz we halan iki men siziň aşkar etýän zadyňyzy we penhan etýän zadyňyzy hemmeden ýaxşyrak bilýär. We her kim sizden şu taryka iş etse, tahqiq dogry ýolundan gomrah boldy we munharif boldy. يثقفوكم يكونوا لكم أعداء ويبسطوا إليكم أيديهم وألسنتهم بالسوء وودوا لو تكفرون. Eger kafirler sizlere piruz bolup zafer tapsalar, sizlere düşman bolarlar. Ve sizlere ellerini ve dillerini telekeçilik bilen uzadarlar. Ve gowy görerler ki sizin de kafir bolmaňyzy. لن تنفعكم أرحامكم ولا أولادكم يوم القيامة يفصل بينكم والله بما تعملون بصير. Hergiz size fayda bermez yaqin garyndaşlaryňyz we ewlatlaryňyz. Kıyamet gününde Allah tebarak ve taala sizin araňyzy joda eder. Ve Allah tebarak ve taala sizin etýän amallaryňyzy görýändir. قد كانت لكم أسوة حسنة في إبراهيم والذين معه إذ قالوا لقومهم إنا براء منكم ومما تعبدون من دون الله كفرنا بكم وبدا بيننا وبينكم العداوة والبغضاء أبدا حتى تؤمنوا بالله وحده إلا قول إبراهيم لأبيه لأستغفرن لك وما أملك لك من الله من شيء ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. Tahqiq sizin üçün İbrahim'da ve şoň bilen bile bolan adamlarda yaxşı görelle bardyr. Wagty ki şolar öz kowmlaryna aýtdylar, biz sizden we sizin ibadet etýän botlaryňyzdan bizardyr diýip. Sizin diniňizi inkar etdik
we biz bilen sizin araňyzda adawat we ýamanlyk zahir boldy. Hemişe ta siz bir Allah'a iman getirýänçä. Meger Ibrahim'in öz atasyna aýtmagyna sen üçin Hudaýdan magfirat talap ederin diýip, we sen üçin Hudaýdan hiç zady gadyr däldirin, ne peýda ýetirip bilerin, we ne zererini gaýtaryp bilerin. Hazreti Ibrahim oşoň tabileri aýtdylar: Perwerdegara, faqat saňa tevekkül etdik we sen tarafyňa ruju etdik. We sen tarafyňadyr öwrülip barjak ýer. ربنا لا تجعلنا فتنة للذين كفروا واغفر لنا ربنا إنك أنت العزيز الحكيم. Perwerdegara, bizleri kafirlere mağlub etme. Perwerdegara, bizi mağfiret et. Tahqiq sen tamam işinde galipdirsin ve hakimdirsin.